بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. متفق عليه. Hurmatly mümin musulman doğullar, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy öz fazly kerem bilen kabul etsin. Allah'ın dergahına etýän dogalaryňyzy, galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, etýän dogalaryňyzy, sanaýan tesbihat, taqdisatlaryňyzy Allah öz fazly kerem bilen kabul etsin. Hudaý taala dini jeleselere bereket berip, aytýan eşdiýänlere Allah amel tawfygyny nesip etsin inşallah. Bir gecedäki gurrun bir zinanaň gurruny, emma ne bir zinana? Tamam erki adamla ondan ders almaly. Tamam zinanaly ondan ders almaly. Bir gynçylyklar bilen Hudaý meni imtihana salýa. Hudaý taala imana giren adamlar, musulman dogullar, imana girdin, Allah seni imtihanly bilen, kän gynçylyklar bilen imtihan etdi. Hudaý seni imtihana salan wagtynda sabit durýan adam, sabrly durýan adam, ahyrda netije alýan adam benden özü bolýanmış, musulman dogullar. Ol imana girenden sonra imanın lezzetini şoň içinde datýanmışdyk adam. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy: musulman dogullar, imanın bir süýjüligi bar. İmanın bir tagamy bar. Eni iýen içýän zadymyz agyz bilen tagamyny ihsas edip bilişiň ýaly, İmanna da bir tagamma, onu kalp bilen musulman adam, imanlı adam ihsas etýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam imanın tagamyny datmany 3 tane bir esil gurrun aýdypdyrdy aşynda. Yani her bir adamda özümüz bir hesaba salaýlyň, özümüz bir agyr yeňil edeýliň. Şu 3 tane alamet bir adamda bolsa, şundan şu imanın süýjüligini, imanın tagamyny datýan adam dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Eýün şäkis näme? Ey yekun Allah ve rasuluhu ahabba ileyhi mimma siwahuma. Hudaý peýgamber başga zatlardan şol adama iler çekilýän bolmaly, mahbub bolmaly. Yani sen enengden, sen ataňdan, sen oğlundan, sen gyýygyňdan, sen tamamy dünýäňden, seni tamamy mutaallygatlaryňdan, alaýyklaryňdan Hudaý peýgamber ilerde bolmaly. Şozure bolsa adam imanyň tagamyny datýar. İkilenjisi, birin gawwarýan, Hudaý için şonu gawwarmaly. İşin bitýänçe onu gawwarýan, işin bitenden soňram ya işin bitmese, ya ondan sana hayri gelmese, on sen gawwarjakka, on täbil aljakka. Yok, bir imanın alameti de musulman doğan. Bir nefer gawwaryan, Hudaý için şonu gawwarmaly. Başka hiç bir garazy bolmaly. Emma üçlenji näme? Bir adam oda girmäni,
oda oklanmany, oda zyňylmany ýokuş görüşi ýaly kafirçylyga öwrilmäni, köfre girmäni, oda zyňylşy ýaly ýokuş görüşi ýaly kafir bolmanyna ýokuş görmeli musulman adam. Many Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu wagtda aýtmasynyň illeti musulmanlar kän feşarda galýarlar. Kän gynçylykda galýarlar. İmandan öwürjek bolýarlar. Şu ýagdaýda Rasulullah aleyhissalatu vesselam şu mübarek söz aýtypdyr musulman doganlar. Emma indi göreýliň taryhda bir nemune bolup şu Rasulullah aleyhissalamyň mübarek sözüni tutup öz zindigisini icra edip Hudaý peýgamberi hemme zatdan ileri çekip kafirçylyga öwrilmän eýni oda zyňylşy ýaly şonu ýokuş görüşi ýaly kafirçylyga öwrilmän duran bir zenana. O kim? Hazreti Ramle ibn Abi Sufyan, binti Abi Sufyan. Abu Sufyan adyny eşitdendirsiňiz. Şoň gyzy Hazreti Ramle. Tarihte mına aýtýar sire kitaplarda musulman doganlar yani Hudaý peýgamberi Ramle hemme zatdan ileri çekdi, atasından ileri çekdi, adamsından ileri çekdi, tamamı taifasından, hemme ovasından, şehrinden ileri çekdi. Hudaý için hicret etti. Ve küfrü kafirçılığa öwrilmäni eýni oda girmän ýokuş görüşi ýaly kafirçılığa öwrilmedi. Ve Hazreti Ramle min atasy Abu Sufyan. Abu Sufyan musulman doganlar Qurayşyň inki ola kollaryndan ola kollar bolmaklyk bilen kefi ýürüýän adammışdyr. Mına taifasından bir nefer çıkıp bir zat etmeň diýse, mına karşı durup başarmaýanmışdyk da. Yani şeýle kefi ýürüýär. Om Abu Sufyan özü şo fahyrlanyp Qurayşyň reisi bolup, hiç kim mına kefine keplemeýe, emma iman mına içerisine giripdir. Min gyzy Hazreti Ramle musulman bolýar adamsy bilen. Adamsy Ubeydullah ibn Cehş. Erheley bol musulman bolupdyrlar. Eşdendirsiňiz Tebbet surasynda "Ve imra'atuhu hammalatal hatab." Rasulullah aleyhissalamy eziyet berýän Abu Lahabyň zenanasy şun emmetimmişdik da. Hazreti Ramlan ejeketi İslamyň düşmany, atasy sersaht İslamyň düşmany, peýgamberimiziň düşmany. Emma bir özi imanın içine giripdi. Adamsy bilen musulman doganlar. Bir müňsinden bir dersini aýleýin musulman doganlar. Hudaý iman nesip etjek bolsa, adam her ýerde bolsa imana girýänmişdik musulman dogan. Yani ey jawan musulman dogan, her ýerde işle, her ýerde gel, her ýerde zindigi et. Ya ey aýal dogan, sen her yerde bol, her hanabada bol. İman nesip etjek bolsa, özüň hak ýoluny ýyzynda men tafaýynlaýan bolsaň Hudaý kökleýänmişdik. Allah. Abu Sufyanyň içerisinde Hudaýyň öňüne geçjek bolup, Hudaýyň nuruny söndürjek bolup ýören Abu Sufyanyň içerisinden Hazreti Ramle iman bilen döreýär. Ya Firavun'un zenanası Hazreti Asiye imanın içinde bir adam hakkı öz iýergeýän bolsa musulman dogan, ey aýan dogan, Firavun'un gujagynda, Firavun'un ojagynda ýaşaýan Asiye de iman tapýanmışdyk da. Emma bir adam özü egir ýol tapjak bolsa, hakyň ýerine gidýän haky tapýar, batylyň ýerine gidýän de batyly köklenip gitýär. Batylyň ýerine geçjek bolsa hiç bir ozry ýokmuşdyk. Nuh peýgamberiň gujagynda, Nuh peýgamberiň ojagyndaky zenany kafir bolupdy neden geçýär. Her kim hakyň ýerine gidýän bolsa Hudaý kökleýänmişdik musulman dogan. Hiç bir ozry bahane ýok adama.
Firavunun guzağında ocağındaki iman bilen dünyadan geçiye. Hazreti Nuh peygamberin guzağındaki ocağından şeytir kafir bolup dünyadan geçiye. Şözre imanın içine girenin biri Hazreti Ramle. Atası İslam'ın düşmanı. Odur reis-i Kureyş'a. Yönü bir memuli adam olsa, kefiriniyen olsa, tamamı kudret eline bak. Himme kişinin ağzını vezzep duran adamın gıydı imanını durmalı Müslüman da Allah. Hazreti Mahtum Ulişan dağıt avadan aytya. Mahtum ol ihlasım yar yanında bellidir. İhlası var yüreğinde, ol imanı var yüreğinde, dige bir hiç kimin kefin kulak atmayada. Atası olsun, ol ecekesi olsun, ya eziyetli olsun, mahtum ol ihlasım yar yanında bellidir. Hudayın yanına bula belli da, Hudaya teslim oluptur da. Ohum bir yüreği ki iman bilen asılsa o bunu nemedat geçip bilmeli. Ey Müslüman doğallı, mun üstünden geçip gitmeyli, ayarlı doğallı. Ol bir Huday peygamberin nurunu söndürecek bolyanın kalesine, on öyünne, on esersine imana giriyen olsa, biz iman en atan eteğine, biz bir iman yalfırlap duran öyün içine, biz neyme deyip Huday'dan daş düşmeleyi ayarlayan. Sen atan, sen enen, sen tamamı yaşıllın, hem sen imanın içinde yaşatan hoş boluptuka, bilmeyme deyip daş düşmeli Müslüman ayarlayan. Bir derde aşsak bolsak Müslüman doğru özümüz, haysi bir yerinden başlamalışı dertlen. Bir cavan oğlanların arasındaki bolyan gurrumlar ağlamalı mı? Ya bir zinanların arasındaki bolyan gurrumlar ağlamalı mı? Zinanalardan büyük evliyalı, sahabalı, ne kadar tarihte adları var, zinanalı dörektir. Ey ayarlığın, boydaşına ağırlanma, devlettaşına ağırlanma. Hazreti Rabi'ye Edeviye adını işleyenler, bir zinana diyecek. İmme erkek adamlara ders veriyor gurrunu. Berde tutulanlar bir zinana değil ya. İmme erkek adamla ders almalı bundan. Müslüman doğan. Rabi'ye Edeviye'den bir soraptır da sen nezir dereceye yettin. Nezir sen Hudayın ışkınla bağrın yan bir zinana oldun. Rabi'ye Edeviye olaydıptır. Men her bir ibadet ettim, ey bir zinanalardan sırımaydılmal gurrumda, erkek adamla da ders almalısından. Her bir ibadet etsem, her bir kavzat etsem, özüm Hudaya yöne kabul et, Hudaya demeyettim deyiptir. Hev onu konurun hamı aytsakladı. Bir ibadeti etsem, Hudaya, eğer men şu okuyan namazımı, eğer birini eden muhabbetimi, eğer beren sadakamı, Hudaya sen cennetinden men umidvar ol, sen cennetine gireyin deyip, cennet sebepli eden olsam, cennetin bana haram etmen salma diyemiştik. Eğer de men şu ibadeti ettim, şu soğa bilen cehennemden men koruyayım özümü, cehennemden kalayım diyen olsam, Hudaya men cehennemin inki düğünü elttetik diyemiştik. Emme yok, men şu edeni işimden ne cennet, ne oğuttan korkmak, Allah'ım fakat sen razı olup eden olsam onu menden kabul et diyettim. Nagat özü Hudayın razısılığının yerindeki diye Müslüman doğallah, bar nıgmattan yegdir sağlık mezati, bar kulluktan niktir hakkın rezati Hazreti Mahtum Ulişan. Bar kulluktan niktir hakkın rezati. Ey cemaat, Hudaya bende voliyelle, ya Hudayın beheştini hantıma olup, ya Hudayın oğudundan korkup, emme bir tohur bendele ba Hudaya, sen razı voliyip etiyelle. Mahtum Ulişan şuna etiya, bar kulluktan niktir hakkın rezati. Hudayın razısılığının yerine gelmeklik, ona yetecek ibadet yok. Rabi'ye Edeviye men etiyettim, Hudaya men senden razı voliyip eden olsam, menden kabul et diyettim.
70 yaşındaki zenanalar var. 80 yaşaptır, 90 yaşaptırlar. Ey Türkmen ayarlığın. Hazreti Ramlan gurrundan çıkmayın. Yönü bir 70-80 yaşan ecelerimizin yerlerine bir vakt bir meri soramana vardık 90 yaşın içinde. Bu kadri bir hayali, bu kadri iffetli, duran yerine bir dolonye, bir olokon zenana, imanın içinde yaşaptırdı Müslüman doğulu. Özünüz de görendirsiniz. Ecelerimiz, mamalarımız nezire yaşayattılar imanın içinde. Ey ayarlığın sen şolun kıyıkları. Öğrenlerini bir artıkları, çavlukları yalı adam gelen vaktinde nezire yığılacağını bilen aklı hayadan yana. Ama bugün fezai mecazide bir nakş tebliğ ediliye ya başka bir zatlar bilen zenanalarımız ne mi deyip öğrenlerini korku diyerler. Şu cavan oğlanlar, şu yaş oğlanlar aytyan zatlara, şu Müslüman da oğlanlar. Ne mi deyip sen fitneye sebep oluyor? Türkmen oğlanların bir zadı var. Doğrudur ibadette kutahiler vardır. Doğrudur namazlarını şayet dahi Türk bilmeyenler. Ama Türkmenin vücudunda bir gayrat var. Nağıt cavan oğlanlar ne mi deyip zeyren yerler, nağıt kıyınan yerler. Ey ayarlığın ne mi deyip sen şu imanlı oğlanların yüreklerini şeytir zahiliyen, ne mi deyip narahat etyen? Hani sen sözünü ecelen artıklar değil mi sen? Şolun kıyılar değil mi sen? Ya bir yaş oğlanların bir ayt ya, bir zenana, bir gurbete işlemene git ya. Şu tadı gezip yoka gözünün anına başka biri bilen bir, şu tadı bir gezip yüreğinin biri bilen elleşti diye. Ölünün o deyem şu tadı Müslüman doğan. Bir yaş oğlan, şu sahneni görmeli, imanın içinde yaşan ece, mamalar artıklar deyem bil Müslüman doğan. Hazreti Rabiye Edeviye Sivyal denalalardan döreptir. Hazreti Remle kafirin oyundan şeytirakıdan imanına dayavdırıptır Müslüman doğallah. Ay diliye da kadim zenanalar bir sevat, kadim zenanalar savatları yok. Ola sadalıkta yaşaptırlar. Sadalıkta yaşasalar da başsız galıptırlar. Adamlar dünyadan geçiptir. Emme başı bolman taklaptırlar oğlanlarını. Camiye düktörler, mühendisler, hafizler, ahullar tevil vertirler. Şu bir savat diyenden ana. Emme düktörlerde şöyle tevil vertir, mühendislerde şöyle tevil vertir, savatlarda yok. Hava sağda şöyle. Emme yüreklerine iman ve Müslüman doğallah. Bir zadı bellen. Huday Teala Kur'an-ı Kerim'i evvelin ayetini indirenle neme? İkra bismi rabbikellezî halak. Okuy Hudayın adı bilen. Ey ayarlığın okuysan okuy. Ama Hudayın adı bilen okuy. Ey cavan dost okuysan okuy savadını arttır. Ama Huday bilen okuy okuğunu. İslam'a göre okuy. Hudayın tanıydı okuy. İkra bismi rabbikellezî halak. Okuyan mı? Allah'ın adı olsun kaptalında. İmanını da öğren. Sen Hudayın adını okuymasan, Hudayın dinini öğrenmesen menlige varar. Savadını artı verse menlige varar. Menlikte adam ferun yalet koyada. Bir bereket bol kali adam. Bir savatmıştıkla doğru. Ama imanlar varmıştık, bereketler varmıştık. Camiye görsen hem o lokallar şola tebliğdir. Müslüman doğallah. Ey ayar doğan. Ahirki zövrün yoksa mınsına gürrün edilmeli zatına ken. Ey ayarlığın, ey dostum, ey cavan oğlan. Eni atan bilyenir mi ağlaması neyine farklı? Eni enteklada ağlaya. Şayet seni eni canlip bardın muhabbet görsün ağlasın. Begente ağlaya, kıynanta ağlaya. Eni enteklada gözünden yaş kayıttırıyor. Ey cavan Müslüman doğan, ayarlığın. Emme ata içinden ağlayanlar. Ata taşına çıkarayan nedir derdini?
Emme bir denana, bir qıydı oğlan yoldaşına ağırlanıp, boydaşına ağırlanıp, bir yerde iştiba edip, atan sen avreyin alasın, ol atadaki gözünden yaş kayıttırdı, bir felaket oluyor. Mından ağırda atak başka diyet gerekke. On sonra sen kızıllın otobüsüne salla koya, ol ata sonra gözünden yaş taşarı çıkarttı hem onu yürü de uluyor. Sen geziyen yoldaşına haberdar ol. Atan gözünden yaşın kayıttıram ey ayarlaman. Yine atan ağlaması farkışıdır. Ata ağlasa içinden ağlayandır. Ama bir atan biri gözünden yaş kayıttırakıdan öyden çıkıp başaramak dedi. Biz hemmemiz imanın içinde yaşayan Müslümanlı değil mi? Bir kafirin eli degen vaktinde kafirin eli degen el bana gerekke deyip Türkmen Ork elinden tutan vaktinde elini kesmendir mi? Bilin ecelemiz. Bugün kun biz ne medik imandan daş düşüyat? Müslüman ayarlıgan. Ya ey ayarlıgan, oğlancıklan imani terbiyet ver. Ey cemaat, ey Müslüman doğullu. Haysi bir öyde asgaliyan oğlan molya. Ey ene, oğlancığına iyi diyen, ama okuy demeyen olsan sen imani terbiyet vermeyen. Oğlancığına ağaç koymayan, ama namazını yıkmayan olsan, edebini öğretmeyen olsan dini kısmattan sen oğlunu zulmetyen. Haydi eserde ağaç oğlan galiyen Müslüman da kolla. Hiçbirimizin oyunda bir ağaç galiyen yok. Ama öylerimizde ne kadar bir namaz, yani namaza ehemmiyet vermeyen oğlanlar var. Sen şu iyi deyip, bernameye kazayısına mürettep duruşun yalı okuy deyip de sen imanın yüreğine koyup durmalı. Ey ene, ey ayal doğan, ey ağam, ey Müslüman doğan. Ebu Sofyan kıyılı Müslüman olanı iştiye. Kıyılını, damadını Peygamberin izinden alıp kalacak bolup her yolları geliyor. Kudret eline da, tamam vesaire eline, hüküm eline eziyet barzın veriye. Bu kadri feşarda koyuyor, Mekke'de yaşamaklık bunlara değil mi oluptur? Yani bu kadri feşarda koyuyor, şol Mekke bunlara dar oluptur. Tamamı Müslümanlara dar oluşu yani. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunlara icazet veriyor. Sizinle Habeşe hicret eden deyip. Hazreti Ramle Adamsı ve neştene Müslümanla Habeşe hicret ettiğinle. İmme asli urun bundan millet başlıyor Müslüman doğullu. Habeşe gittiğinle Hazreti Ramle Mekke'de atasının eziyeti, o Müslümanları beriyen kafirlerin eziyeti, bunlar bir yerik boluyor, inne bir eziyet geliyor muna, mun özü bir yerik boluyor da Müslüman doğan. İnne Habeşe var ya, bir tadı bir, Hudaymanı bir imtihana saliye, imana giriyen adam, teyze başlamıza ettik. İmana giriyen adam, imtihanı giriyen Müslüman doğanlar. Son dünya imtihan zayi. Huday Teala ne diye? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Hükmen siz imanı girinizde imtihanı salınırsınız diye Huday Teala. Hükmen siz imtihan ederin, sinar, korku başınıza gelir, ağaçlık başınıza gelir. Ağaçlık başınıza gelir. Şimdi Huday Teala sizi imtihana salacak deyiptir Müslüman doğullu. Ey bir toforlu var Müslüman doğullu. Ay ağaçların halal haram sayılayamay. Huday sen imtihana salıp doğulum. Ay ağaçların halal haram sayılayamay. Nezre imanlı adam şuna etmeli. Nezre yüreğinde iman başına etmeli. Huday sen imtihana salıp doğu. Ya görsen ay Huday hiç kim denetmendir. Bir zatları kepleyiptu. Huday bilen muaddeb bol. Hazreti Hasan Basri rahmetullahi aleyh ne diye Müslüman doğullu. Men lem yeteaddeb ma'allahi fevkal ard
yerin yüzünde gelip yokan Hudaý bilen muaddep bolmasaň, kepleýän zadyna dikkat etmesen, buma dilin ma ağzından her zat çykar bersen, addabahullahu tahtal ard. Yerin yüzünde Hudaýyň edebini taklamasyn, yerin eteğine baranda Hudaý seni edep berer diýär. Yerin yüzünde Hudaýyň edebini taklamasaň, işte içkine yerin eteğine girende Allah seni edep berer diýär. Hudaý seni imtihana salan wagtynda biderek kepleme ey musulman. Gelen belaga, sen gelýän belaga bakma, kim sana iyi berdi uşany. Hazreti Ramle başına geleni eýemçkine dartmanlarda musulman dogan. Eýem iyi veren Hudaýa, Hudaýdan gelenler diýakadan sabr etipdir. Sabr etsen netijeni görýän benden özü bolar. Hudaý hiç wagtda bendek zulm etmeýär musulman dogan. Seni bir Hudaý gynçylyga talýa, feşarda goýýar. Sen şu wagt, azık wagtyň geçirip bilsen maha, netijeni alýan sen bolýanda. Çol Hudaý sana rahmet edip bir imtihanlar berýändir musulman dogan. Ewliýaly näme diýär? Bir bendek başyna bir gynçylykla, imtihanatla, bir saxtiyle gelmese, şonu gününe ağlasın. Çol haqiqatan Hudaýyň gözünden düşen bende şu diýär. Hiçten kelläň ağırmasa, sıhhatin yerinde bolsa, tencübin malyň yerinde bolsa, saglygyň yerinde bolsa, öýüňde müşkeliň bolmasa, Hudaý ýada düşmek az bolýar. Biz hemişe rewala atdyda gaw zendegimiz bolsa, jüýimiz gawaýlanıp durýan bolsa, aklymyza Hudaý gelmeýär musulman dogan. Şu Hudaý Taala taňa gynçylyklary berýär, özü bilen irtibatda goýjak bolup iyi berýär. Netijeli kim bolýar? Ahirde kazanýan benden özü bolýandyr musulman dogan. Hazreti Ramlan inne imtihany bir gece yatyka diş beripdir. Dişinde bir ýandakyny ýoldaşy bar da Habeşede, adamsy, Ubeydullah ibn Jahsh. Diş beripdir, dişini kullen adamsy bir qara tolqunlyň içinde, qara derýan içinde bir bidereklik ýagdaýda adamsyny görýär. Gorkakadan turýar, hiç kime dişini aýtmandyr. Ýöne ýüreginde narahat, gorkuly, eýbi diş näme bolmaly? Adamsy bir qara tolqunlyň içinde bir biderek ýagdaýda görýär. Ýöne men hiç kime aýtmaýar. Şowunyň ikincisi wagtda adamsy öýe gelipdir. Mes ýagdaýda tamam halati üýtgegili, nauzubillah Hudaý saklasyn, tarih kitaplarda, sire kitaplarda aýtýar. İslamy dadyp, İslama girip, Mekke'den hicret edip Habeşe varan adamsy Nasrani Mesihiyete uğurlupdur, kafir bolupdur. O minne Hazreti Ramle beter ağır bolýar. O tadan ene ata yok, o garyndaş yok. Bu taada ýanyňky ýoldaşy bir de kafir bolugly. Munna gysapdyr adamsy, senne Mesihiyete uğurlmaly. Ennamym demir darakly bilen süýkap aýyrsaň da lezzeti iman görýäňiz musulman dogan. Ennamymy etlemi demir darakly bilen gofaryp aýyrsaň da ak imanymdan dänmernlikdir. Sen özüň köfrüňde gelip, sen näme etjek bolsaň edip, imanyny gaýym durýar daby. Hazreti Ramle Emme men adamsy azat dünýäk allandyr. Azat hoşyga allandyr musulman dogallar. Hazreti Mahtumul İnsan näme diýär? Ýok wefaty dostlar fani dünýäniň. Ýok wefaty dostlar fani dünýäniň. Ölýänçäň terk etme haýry ihsanyň. Bir baran soň gelmek ýokdur insanyň. Onan bu sözleriň yalan bolmaz. Adam bir barandan soňra azat dünýede sen geldin. Baran adam dige urlik gelmeýär. Akyl oldur meýil etmese dünýäge. Akyl oldur meýil etmese dünýäge. Sıdyk bilen sığınıp Kadir Allah'a mahtum olup bir sureti zibaga bakmagıl olarnyň paýany bolmaz. Bu dünýädäki dünýäň awdallygy, dünýäň lezzetleri, dünýäň hemmesi senki bolasyn. Bulan hemmesi geçmelärmi? İman bilen näzire çalışmaly musulman dogallar.
Bir wagt bir adamlaryň biri ýaşul adam mysdyk mal, mülk bardyny ýüşüripdir da. Adam az dünýä allanmalylyk barada jawan musulman dogan. Forsat ba netije şymak görünmäke. Birin diýişi bir adam aýrylan adam bir diýişinde görýär-de näsere bolla siziň ýagdaýyňyz diýe. Onu olay edipdir. Bize netijeni gören adamla, forsatı elden beren adamla. Emme siz forsatı ba adamla, netijeni görmedik adamla. Biz birçi subhanallah zar adamla diptir. Şumak forsatın baka, siz forsatyňyz gazanyň, netijeni görenden soňra haýyry ýok diptir. Bir adamlaň bir dünýeden geçip bolgan wagtyndan akylly adammışdyk o. Oğlanlarını ýüşüripdir, bir 5-6 tane bir daýa oğlanlar bolmaly, özü mal mülk bardyny ýüşüripdirýän adam. Oğlanlaryň daşyna alakadan aýdypdyr. Men dünýeden geçenden soňra sizden bir isleýän zadym bar diýipdir. Ola da aýdyp edädim, aýdyp atam. Men dünýeden geçende şol jorabyny getirin diýipdir, bir ýyrtyjak jorab almışdyk, çýürüp. Şo joraplar men aýagyma giydirin. Oğlanlar aýtdy, "Däde, saňa näme diýip şu jorab giydireýin? Gaw jorab giydirersiň." Onda "Ýok" diýipdir. "Şo çýürüjek jorab baha. Men dünýede mamylaň ýerinden gitsem şo jaz joraby giyýärdim, maňa düşýärdi. Bir zady sateýin, alaýyn gitsem şonu giyýärdim, maňa dünýede uğur berýärdi. Maňa düşýärdi şo" diýipdir. "O men dünýeden geçemden soňramdy men aýagyma giydirin, belki men gabrymda da maňa düşäsin, men ahiretimde da maňa düşäsin şo joraplar. Şolar giydirin" diýär. Onda bolýa, ýöne ahun näde ijazat berse giydiret, birden giydirmediyse näme? Onda çykar akadan bir nama beripdir şüjre. Bir wagt ahun maňa şonu giydirmediyse, şu namany asakadan şoň ýanyna okuýun diýipdir. Bolýa, däde dünýeden geçýär. Dünýeden geçenden soňra muny ýuýärle, kefelle ýerle oglanlar wesiýet etdi atamyz diýip, ýa-da ahun näden ýanyna gelýär. Onu olay etdir ýok, bu wesiýet ýürümi ýa hilaf-ı sünnet. Aýagy jorap giydirip gitmek ýok, kefen ýöne şol parçalar bilen dolanyp gitmeli. Onu atamyz aýtdy, bir wagtdan giydirjekkä bolsaň şu namany okuý diýakadany berdi. Onu şu namany okuýaýlyp atşýarlar. Ol ata oglanlaryna ders beripdir musulman dogan. Elbette hemmemize ders. Ol namasynda ýazdyr. "Jan oglanlar, gördüňizmi? Giýje günni diýmedin, dünýäň ýygyna gezdim. Halal haram men taýgarmadım, ýygyna gezdim. Nagat namazlaryny men goýdum, qaza etdim. Men dünýäň ýygyna gezdim. Ahyrda netije näme boldy? Bir çýürjek jorap özüme netije etmäni, jorabym giydirilmän barýan hamen. Men etdim, siz etmän" diýipdir. "Men halal haram taýgarmadım, siz taýgaryň" diýipdir. "Men namazlarym geçirdim, siz geçirmäň ey oglanlar. Gördüňizden bir jorabym özüme netije etmän barýar" diýipdir. Ahyrda dünýä näme? Şondan agyrsy näme bolýar musulman doganlar? Emma men adamsy az dünýä allanyp imandan öwrülipdir. Hazreti Ramla inni beter gyn nabi. Öýünde oturýar. Kän gynçylykla, äfsurde bolupdyr, gynanypdyr. Hudaý meni imtihan etdi da. İmandan öwrülmeýär. Amma adamsy dünýeden geçýär. Hudaý saklasyn şo ýagdaýda dünýeden geçipdir. Amma Hazreti Ramla bir öz galýa otada. Fakat imani Hudaýy. Bir öz galýa. Güllerden bir gün oturan wagtynda indi olaýtdy Hudaý benden imtihany salýa, ahyrda netijeni alýan benden özü bolýar musulman dogan. Näme diýip Hudaýyň razysylygynyň ýerine gelýän, Hudaýyň ýoluny janyny feda etýän bilen Hudaýyň ýoluny innamynyň bir kıl goformany dözmeýän deň boljakmy? Haçan giýjegeler men Hudaýa ýykylyp ibadet edeýin diýen bilen haçan giýjegeler halk ýatar men bir zat ogurlaýyn diýen deň boljakmy? Men geýen puşeşimi Hudaý maňa büýürýär diýip gezýän zenana bilen hejabyny raýat etmeýän zenana deň boljakmy? Allahyň razyçylygyny edýän bilen gezmeýän deň bolýarmy? Hazreti Ramla bir gün otýan wagtynda adamsy dünýeden geçdi, narahat oturan wagtynda
birden gafı kakılya. İnni bir payını alacak Müslüman doğalla. Gafini atşya Habeşe yurduna vardı da. Habeşe'nin padişahı Necaşi öz hizmetkarını Nedimesini Ebrehe diyen atlığını iveriptir. O gelakadan salam veriye, padişah sana salam verdi. Senden bir nefer seni ağzaptı, senden hastigari ettiye diye. O ağlayan kim olmalı? Müslüman da olmalı. Habeşen padişahının özü mü ki? Yok. Sahabalın bir mi ki? Yok. Hazreti Ramle inni bizim elimiz olacak bolya. Ummul müminin Ramle. Salami verdi padişah sana Medine'de Muhammed Resulullah senden hastigari ettiye diye. İmanın üstünde duran denan ahırda neticen kim aliye Müslüman doğan? Bir Hudayın havarva bolup duran yaldaydı. İmanın üstünde durdu, bir saadeti verdi, bir buğuşluğu verdi. Yeryüzün, alemi cihanın, fahri kainat, Muhammed Mustafa senden hastigari ettiye diye. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ramli begenip barışına ilnaki, boyunnaki, hatta kulağınnaki halkasını sillim çıkarıp yankı Ebrehek veriptir da. Nezire begenmesin o vaxtta Resulullah aleyhisselam bundan hastigari ettiğuka dünyam şoduruşu kılıl olsa da berk göverecektim diye. O hammani Medine'ye karşın yollamalı oluyor. Hazreti Ramli inni ummul müminin biz Müslümanlığın enesi oluyor. Medine'ye karşın bariyan vaxtında ol Ebrehe vattı buğuşluk alan vaxtında kılıllar veripti. O hemmesine uğruk getir akıdani Hazreti Ramli'nin özüne veriyor. Hazreti Ramli Umme Habibe de diyerler. Hazreti Ramli veriyor. Bidatlı hemmesin özün kıvolsun. Yönü men senden birçi islegim var diye. O buğuşluğu getirip veren Ebrehe Hazreti Ramli'ye gaytiye. Men senden islegim şi, men Müslüman oldum, Medine sağaman baran vaxtında Resulullah Aleyhisselam'ın hıtmatına baranda men salamımı Peygamber zana yetir da diye. O şey ettirip Hazreti Ramli Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek mahlarına geliyor. Gelen vaxtında Resulullah Aleyhisselam'ın hıtmatına Hazreti Ramli aytiye. Ya Resulullah, kıynan oturan vaxtımda, şu buğuşluğu getiren vaxtımda özüm bilmeyenlerin nemedenimi, elimde, boynumda, hatta kulağımdaki zatları çıkarıp verdim. Sonra Ebrahim bana hemmetin tevil verdi, sana yöne salami verdi, men şu an sana getiriyen diyen vaxtında Resulullah Aleyhisselam Gula kadani Hudayın salami, Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi Ebrehe bolsun niye kadani Resulullah Aleyhisselam şu ta'dan Ebrehek'te salamı dua ettir Müslüman doğalla. Umme Habibe tarihte, tarih kitaplarda, sire kitaplarda tedi gurrun başlamında imanın halavatını dağıtmar madami ki Huday Peygamber himmek işten oğayları çekilyen olmasa Hazreti Umme Habibe himmek işten Huday Peygamberler çekti. Atasından, oğba kardeşinden, hatta Adam'sından ozal men sen imana giren, men imana giremek ki sen imanına ne urlan de men imanımdan değerleyinip imanın üstünde duruyor. Ohum Hazreti Ramli ummul müminin molya Müslüman doğalla. Lezzet rızan içinde. Ey cavan, ey Müslüman doğan, ey ayal doğan. Lezzet Hudayın halalının içinde. Lezzet imanın içinde. Lezzet Allah'ın razısılığının içinde Müslüman doğan. Haramın içinde lezzet yok da Müslüman doğalla. Günahın içinde lezzet yok da. Şuna birinin bağına havarsız giyirsen, avadan miyvala ba, yetip duran miyvala ba, tagamlı miyvala ba, sen şunu giyir hakadan bir deyane alakadan çıktan, oğum oturup şunu yiyen, o lezzeti yetigilmeyi bakayım. Kavmiyi o şu. Ama sen ondan lezzeti görmeyen, ne mi deyip? İşte bir gelamasın, bir göramasın, bir men tutamasın, men biyavrey bolamayın, ey ne edip tuğun dilamayın, yetigileceğim iyi o şu. Ama iyip du,
men her stresi vada. İşte men görnamayın, bağın iyeti gelamasın, men tutulamayın. O lizzet alıp başarmaya. Emme bağın iyeti razı olup öz davet etse, gelmen bağıma deyse, rezayeti bilen barsa, şol mivani iyiptu, inni korkusu yok, stresi yok. Hiç kim men görür diyenak. On bir keyif et diye. Pes lizzet, rezan için demiştik Müslüman doğun. Haramın içinde, imandan daşardı, reza bolmayan yerde, hiç vakti lizzet de bolmayan Müslüman doğun. Oğlum bir imanın tağımındadan adam öz ayakları bilen nada ölme varmağına razı oluyor. Ahirkıcı görün inşallah şu bilen görün tamam edecek Müslüman doğunlu. Hazreti Ömer radıyallahu anh halife vaktinde iki tane adam bir tane yaş cavan oğlanı koltuğuna gir akadanı Hazreti Ömer sahabeler bilen otika bunu idirdetip getiriptirler. O iki tane getiriyen adam qaharda ortadaki yaş oğlan hiçbir yüzü gözünde ne bir qamma, ne bir narahati var, ne bir stres var. İmanın içinde yaşayanlar görün Müslüman doğan cavan yaş oğlanlar. Hazreti Ömer etken nem bollu ayrılın kenarından. Onda iki tane koltuğuna giyirip gelen aytıptır. Bu oğlan bir yaş oğlan bizim bir puhara atamız vardı. Hiç kime eziyeti yok, hiç kime degen hak, hiç kime bir dolaşan hak. Bizim atamızı öldürdü. Şu son katili biz şundan kısas üfliyet diyorlar. O Hazreti Ömer etkenler doğrum diye. O cavan oğlan hiç değenmenirdim, yüzü gözünde bir hiç stresi yok. Aslında bir narahat de doğru etkenle diptir. Doğru etkenle diptir. Yönü men aydeyin diptir, bir gurrum molla arada diptir. Onun aydı ve diye Hazreti Ömer radıyallahu anh. O cavan oğlan aytıptır. Mene Medine'nin daş ovalarında bir çarvolukta yaşayan oğlan diptir. İmanı girdim, Müslüman oldum diptir. Huday peygamber himmet attan iler çektim diptir. Şol yaşap yören yerimden bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ziyaretine geleyinip atım minakadan Medine'ye karşı geliyettim. Medine'nin daşarısına gelemde Resulullah aleyhissalam'ın yanına edip bolsun dehretim kılıp barayım berdi. Medine şehrine dehretsiz girmeyin deyip dehret kılayın deyip bir bağın kenarında durdum diye. Oğlum atım malla evine geçip başaramak diye. Dehret kılıp duran vaktimde birden o bağı gir akadanı şakallarını devuşturup bağı imane durdu. Bağın arasından bir yaşlı adam çıkakadan bir daş bilen men atım vurdu şotada at öllü. O men de bir minip gören atım bir kavgoriyen atım itti. Bana yoldaş yalı olup gezip ötti. Barıp men ne yollardan geldim. Qıynandım. Vuran daşın alakadan men ne mi deyip beytiyen gibi şonu özün belledim. Öldüreyin ve bellemedim. Emme o özüne daş değdi. Hudayın takdiri şimiştik. O adam da öllü. Ey halife diye, ey Ömer diye. Kaçıp gidip biliyettim. Hiç kimin de şundan haber yoktu. Emme Huday isimde özdepti. Bu tadan kaçsam kıyamatta ne etmeli? Özüm gelip çıla adamın oğul kıyırın tapıp şuları özüm teslim ettim. Özüm geldim ayağım bilen diye. Onu sen öldürüptürsün da diye Hazreti Ömer radıyallahu anh. Öldürmesini öldürdüm. Yönü men sizden bir islegim var diye. Men kısas edersiniz biliyen. Emme men bir balliyim ma, dedem ayrılan vaktinde bir çağa yetim oğlanı kaldı. Şon, indi men öldürülsem bir kuyuda kıvılcığı var, şonu menden başka adam bilmeye. Men yolumda daş, bana bir 3 gün vakt verseniz, men gidakadan şon caycağın şonu aytsam, oğlum men gelsem hıyalım rahat olacak. Yoksa o ballıcığım onu tap başaracak ki, o da var yokladı, şu deyip icadetliye. Oğlum yankın oğullar ayt ya, sana icada olmaz, sen gitsen evurluk gelecek mi? Gülakadan ayttir, evurilecek adam evunca gelecek mi deyiptir, evunca ödüm geldim ha diye. Ondan kanun işi sen gidecek bolsan bir nefer ödüne zamin etmeli, bir nefer sana kefil olmalı. Kimi kefil etyen diye? O cavan onun etken, mine bir ödüm geldim, men Medine'de hiçbir adam tanıyamam. Onu tanıyamasam bolmaya.
Şu oturan sahabaları şeýtirip gözläpdir, içinde bir nurlu bolup görünüpdir. İçinde biri yüreğine oturupdur. Eşarede akadan Hazreti Ebu Zer Gıfari adını eşleýäňer. Şol adam bana kefil bolar diýip eşare etipdir. Hazreti Ömer bakakdan ey Ebu Zer kefil bolýarmy diýipdir. Hazreti Ebu Zer o jaban oğlanyň imanını görüpdir. Ha o diýipdir kefil bolýan diýipdir. İşin gyn bolar ha. Gitse 3 günden ewrilmese sen muhakemeye girmeli ha. Bolýan men girýän kefil bolýan diýipdir. Jaban oğlan göw berýärler. Gitýä obasyna garşyn. 1 gün geçýä gelen ak. 2 gün geçýä gelen ak. 3-nji gün batyp barýa. Ikindiden soňra oğlanlar gelipdir. Ey Ebu Zer, sen o kefil bolanyň gelmedi kim? Biz de hakkımızı kısas bilen alýar. O gelmese biz sen muhakeme salýar. Hazreti Ebu Zer geler inşallah diýip gözleşýär. Başka adamları da darıgyp başlapdyr. Ey Ebu Zer, olokon sahaba bir tanymayan adamsyna kefil bolly. Ey men işi nagat diýin. O gelmese muny sen muhakeme çekmelimi? Muna hemme kiş gynanyp başlaýar. Gün batyp barýan wagtynda ey jawan musulman dogalla imanyň içinde lezzet tapmak nagat gawmyşdyk. Ölüme de adam ýörtüp gelýän ha. Gün batyp barýan wagtynda inni 3 gün dolup barýar da Medineň gapsyndan bir jawan oglan ýetişmäni ýörtüp gelýär derler. Sondan gelişine Hazreti Ömer'in öňüne gelipdir. Ey Emirul Mu'minin, yetişdigimden geldim diýipdir. Men giýjä galym, hemmeňiz de gaýga galanlarsynız. Emma birçi atylmady, o da öllü da diýipdir. Piyade ýörtüp gidip piyade urlyk geldim diýipdir da. Piyade gittim, piyade urlyk geldim. Şondan silim giýjä galym, bagyşla diýipdir. Hazreti Ömer men imanyna seni näme zat getirdi? Sen ki ewrilmesen hiç kim seni tanıyacak gätdi. Hiç kim seni biljek gätdi. Hiç kim senden haber olacak gätdi. Näme zat seni ewrdi? Sen ölümü özüň aýaklaryň bilen ýörtüp gaýtdyň diýipdir Hazreti Ömer. Ey Emirul Mu'minin, imana girenden soňra adam dogur bolmalydyr diýipdir. İmana girdim, men evvelin nefer musulmanlaryň arasynda ahd we wefa galmandyr diýdirmäýin ýa-kadany urlyk gaýtdym diýipdir. Men bir ahd berdim, men bir wefa berdim, 3 gün içelim gelerim diýdim. Ay musulmanlaryň arasynda ahd diýen zat aýrylypdyr diýip kafirlara gürrümetmer diýdim. Şondan şeýle urlyk geldim diýipdir. Hazreti Ömer bak Ebu Zer'den sorapdyr. Sen näme diýip tanymayan adamga kefaletini boyun aldyň? Ey Emirul Mu'minin, dargyp duran musulman dogonum meni gözakadany menden hantama bolly. Menne musulmanlaryň arasynda kömek diýen zat aýrylypdyr. Bir-biriniň arkasyndan ýük aýrylmaklyk aýrylypdyr diýdirmäýin ýakadan boyun aldım diýipdir. Amal jaban oglanlar dädeler aýrylypdy. Onu bir sähnen görüpdir. Sen ahd we wefany şeýle tutan bolsaň, sen musulmanlara kömegi aýyrmaýyn, men aýyrmaýyn diýen bolsaň, musulmanlaryň arasyndan rahm diýen zat gidipdir diýdirmer diýip bizde geçýär diýip rahmet ýetip ona da bagyşlapdyr. İmanyň içinde ýaşasaň, görüň musulman doganlar Hudaý razy etjek bolýan adam ölüme garşy nada barýarmyşdyk. Emma almal derslerimiz musulman doganlar. İmanna sabit durmaklygy hiç bir bahane ýok. Firavunun guzogunda, Firavunun ocağında Hazreti Asiye bolup imanla ýaşaýar. Nuh peýgamberiň ocağında kafir bolup dünýeden geçýär. Hazreti Ramle enemiz Ummul Mu'minin bolýar. İmtihanlyklara girýär. Hudaý hemişe başynda gynçylykly imtihanlar goýýandyr, emma netijeli bolup çykýan benden öldür. Hazreti Ramle imtihandan geçti, Ummul Mu'minin boldy. Kıyamata çelli musulmanlaryň enesi bolup galdy. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellere amel tawfygyny bersin. Hudaý hemmeňiziň kesiplerinizi halal bereketli etsin. Allah öýlerimizden ewliýalar döretsin. Hudaý tebarek we taala sizlere dini jeleselere bereket bersin musulman doganlar. Bir elhem 3 kul huwallahu aýyp ötellen ruhun şad eder. Hemde her jeleseň ahyrynda 100 tane tesbihimiz var. Bir elhem 3 kul huwallahu aýypdan soňra 5 tane salawat sanap 100 gaytar ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat dip 100 gaytar sanap ýygyňdan ýene bir 5 tane salawat aýdyp
inşallah tamamı hazetli doğullarımızın, müşkilli doğullarımızın merilen hakkında, rızkın hakkında, doğa deyip tavsırallan hakkında ve alel husus içeride daşarda kulak atarlan umidvarlarının dünyadan geçerlerinin hakkında doğa ederiz inşallah. Bir elhem, üç kul huvallah, evinden izinden 5 salavat bilen ya qadiyel hacet ta'ala verin Müslüman doğullar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.